Maşyn satamda bolan waka. A näme? Maşynam saňa nesip etdim. Sag bol. Alana berene nesip etsin. Hawa. Hey. Uçundan azajyk geçireli agam. Yo yo yo. Eh, ben oýnajak. Ýa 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 berýän o özüm berýän. Doly berdi, doly. Nesip etsin. Haýyrlanyny çörek ýersin. Gördüňmi? Haýyrly gör. Puluň haýyrly gör. Hawa senem toýa min bar. Hawa. Gaty gowy saklandyrma. E, berýän şu dogrusyny aýdaýyn. Näme şu maşyn? Içinde zat çagallam alyp gidäýin. Ýo ýo ýo. Ýo. Nämäň zat o? O nämäň zat o? Sen hemme zat içinde galýa diýdiň aro. Beýtme-de agam jan o. Dur, aýyrsana puluň aýyr, eliňi aýyr diýýän o. Jan dogan, men öz zadymy özüm aljak bolly. E sen ýaňy el berişdiň-ä, el berişdiň-ä, zat seňki däl indi meňki. Jan agam. Indi seň zadyň ýok. Indi seň zadyň ýok. Näme üçin? Indi meňki bu, meň maşynym. Ýok, öz zadymy men özüm alyp gidäýin içinden. Aho!